Bilşimiz ýaly her bir ýurdun, her bir meskenin, milletin taryhyny diňe muzeýlaryň bilen öwrenip, görüm bilen görüp bilip bolýar. Bunu mehran adamlar giýrenden şeýler, kaşan bina giýrenine öwrüňden göz ýetirýäňer. Indi bu ýerde näçe bölüm hereket edýär? Ben Arkytaş şäher taryhy kanalymyz muzeýinde bäsden bölüm hereket edýär. Onda garasyllyk, arheologiýa, şeýlede etnografiya, tabiat hem de sanat bölümünden ibaret. Görüşümüz ýaly bir ýerde ulyg we aratnaşyk ulgamy değişdirilýän bir näçe eksponatlar barkyllar. Şeýlede bizim bu garasyllyk zalymyzda ýurdumyzdaky ähli pudagyň hem deň derejede ösüşini görmek mümkin. Näme ben arheolog zalymyzda esasen ahali welaýatynyň çäňinde ýerleşýän taryh ýadarlar, ýani onlaryň kiçildilen görnüşleri. Onu merjen bilen enniki öňümizde garaşan bölümimiz gaýsy? Etnografiya bölümü, yani etnografiya bölümü özi, etnografiya halk, grafiya ýa-da ýa-ni mekmany ýa-da bilen halklaryň gelip çykyşyny. Şonu bilen birlikde edim bölümleri, geyiniş usuly